Türkmenistan'ın Dinanlar Birleşeninin Merkezi Geňeşiniň Kärdeşer arkalyşyklarynyň milli merkezine hemde UNESCO'nyň işleri barada Türkmenistan'ın milli toporunyň sekretariatynyň belelikli guramaklaryna geçirilen beýleşiň bu tapgyrna Aşgabat we Arkadaş şäherlerine hemde welaýetlerde geçirilen detlapky tapgyrlarda türkmen milli keçesini taýýarlamak boýunça birinji we ikinji orunlara münasip bolan ýeňçiler gatnaşdylar. Gülüň owadan atly beýleşi hormatly prezidentimiň Denanymyň zähmetiniň meýweleri diýärmiň bede watly ösüşlerini öz beýany tapýa, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrýan beýik ýeşemide gelin gyýdamyň münasip goşunt goşýanlyklar üçin men olara minnetdarlyk bildirýän ýen şygaryna esaslanyp hemde Pähim Paýhas ummany magtymyny Prag ýylyna bagşlanyp geçirilýär. Ola Dinanlar Birleşeniniň Merkezi Geňeşiniň Kärdeşer arkalyşyklarynyň milli merkezine hemde UNESCO'nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariatynyň bilelikli guramaklaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň çeperelli zähmet söýür dinanlarynyň arasyna yglan edildi. Bäsleşiň maksady öýlemimiň bede bolan türkmeniň milli keçesiniň ajaýyp nuskalarynyň taýýarlanyş usullaryny açyk görkezmek arkaly ýaşlarda zinan edebini tebigy gözelligi, türkmen zinanyny maksus asyllyk häsiýetleri terbiýelemegi, milli gymmatlyklarymy enim amalamyzdan galan ajaýyp elişlerini bolan höwesi artyrmaga gönükdirlenir. Gyzykly we özüne çekici häsiýetde geçen bäsleşiň şertleri türkmen milli keçesini taýýarlamak bilen baglanşykly işleri ýerine ýetirip görkezmekden we keçäni taýýarlamak üçin zerur bolan gurallyň atlary, olaryň ulanylşy barada gurrun bermekden, denanlyň ýaşaýan welaýetlerine aýratynlyklaryna görä gadymy milli nagyşlary we gulleri salyp keçe gullemekleriniň keçe bilen baglanşykly taryhy maglumatlary, ırymlary, nagyşlarynyň gulleriniň taryhynyň gurrun berýän gadymy rowaýetlary, gazallary, aýdyşyklary we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni wazp edip öz ýürek boýsunçlaryny şahirana setirilen we çeper sahnalyň üstü bilen ýerine ýetirmekden ibaret bolup, bäsleşiň jemleýiçi döwlet tapgyryna gatnaşan dinanlar keçe taýýarlamakda özleriniň ukyp başarnyklaryny gaýgyrman, halkymyzyň durmuşyna gadymy döwürlerde ornan bu ýörelgäniň häzirki wagtda münasip dowam etdirilmek arkaly onuň milli öz bolşulygy öwürlendigine aýdynlyk bilen görkezdiler. Ýergelene belen geçilse göz başyny müňýyllykyň jümüşinden alqaýdýan baý medeni mirasymyzyň ajaýyp däpde surlumyzyň şu günlere gelip ýetmeginde denanymyzyň goşunty uludur. Halkymyzyň şöhratly taryhyny, gaýdusuz gahrmançylygyny, gözel tebigatymyzyň ajaýyp keşfini hemde çuňur many mazmuny ýogurlan Pähim parasadyny asyly türkmen denanymyz öz nepis keçeleriniň öçmejek gullerini siňdirip, gadymy döwürlerden biziň gündämize ýetiripdirler. Olaryň zekininiň we sabr kanagatly ihlasyndan dören sungat eserlerine çalymdaş keçeler türkmen öýleriniň gelşigi bolupdyr. Bäsleşige gatnaşy denanlar ama bular barada gurrun berip keçeler hemde olary taýýarlamaň aýratynlyklar we olaryň ähmiýeti barada aýdyp berdiler. Şowkunly, gyzykly we öz bolşuly aýratynlygy wesen geçen bäsleşiň jemlenini baş bayraga bar-barynçy orny, 2 sany 2-nji orny we 3 sany 3-nji orny münasip bolan ýeňçileň atlary yglan edildi. Ýeňçilere we bäsleşige ýetişen gatnaşçylary Dinanlar Birleşeniniň Merkezi Geňeşi, Kärdeşer arkalyşyklarynyň milli merkezi hemde UNESCO'nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariat tarapyndan hormat hatlar we gymmat bahaly sowgatlar gowşurly.